Esselamu aleyküm Türkmenistanlılar, esselamu aleyküm dünya Türkmenleri. Şun 2. iyul 2021 yıl. Men Hıdırov Kakımrat. Aziz adam o Türkmenistanlılar. Şunki çıkışım Ayretin Türkmenistan'ın içindekileri yüzleyen. Dünkü çıkışım ya. Siz yine düğün vatanı programını seyrettiniz. Hoğupsuzluk gengeşini gördünüz. Mehmet Han Çakayev'ini işten boşalttı. Yardamadınız mı Türkmenistanlılar? Şu dijavyu yal aylanıp gelip şu zatlardan, şu neyme şu Sapar Türkiye'den öğrenen zatları. Her 6 aydan, ya 1 yıldan, her 2 yıldan yoğuşluktan çalışıveriyor. Şu organı işgarlar. Bu aylanıp gelip dur da şu aylanıp dur. Bir iş zat ütköşük yok Türkmenistan'ın içinde. Ütköşük yok diyen de var ha. Türkmenistanlıların namusunu var ha. Bu Berdimuhamedovların tohumları dep gelip başı depip angarsına çıkardılar. Bu rejim bilen var ha. Bu rejim deyip aylar ya, kafirler edi rejim deyip aytma. Sebep ministerlerin günahı yok tayda olur özleri zaложник. Bunda da bir manı var. Hakiki zaложникler. Şu tayda действительно koyunyalı olurlar otur. Bunlar etçeğine. Men näme divaydı otayım. Bu baş tutanlığı Berdimuhamedov'un tohumu Türkmen halkını, Türkmenistan halkını bir qoğuçuluq alıp barmıyor. Qoğuçuluq alıp barmayan dinin buna da yine suut namı. Neçe yıldan beri yine 2 yıl oldu уже neme oldu. Koronavirüs deyip Türkmenistan'ın serhetini yaptılar. Şu bir sebepten Özbekistan'da kalan rayetlerimiz, başka yurttan kalan rayetler. Yine yakın Özbekistan'dan bana haber ettiler de. Özbekistan'dan gelen kalan rayetlerimiz Türkmenistan'ın rayetleri Özbekistan'da kaldı. Bir sebeple. Bunları kömeği zadı gelen ak Türkmenistan'da. Özbek halkım heyran. Özbek halkı heyran, Özbekistan'ın halkı. Sebebi, olur özleri gastarbayter olup görürler, daşı yurtta. Özbekistan'ın içinde Türkmenler bağ yurdun rayetleri Özbekistan'ın içinde bir köpük için gününü geçirmek için işlep görürler. Özbekistan'da ayal maşgalar kim bozuk yoluna çıktılar. Özbekler özü heyran bu zaten. Yönü kavir şehirlerinden yine Gürlen şehrinde var deyip duruyor. Şu dayda Türkmenistan'dan gelip ujup gazetesinde ujup toy bolsa toylara katnap toyda ujup hemmesi bunu tanıyor Türkmen mihman diye. Bunu kovmuyorlar. Yoksa şu toya koşandısı yok. Yönü şu bir mecbur olup var ya şu toyda bir naharı yeriz. İyime uçuyor. Ne hemçin şu zada etti. Bizim namusumuz var ya depkilep topurun aşağına gömdü. Şu Berdimuhamedov'un tohumları. Ya şu tayda qoňşy özök yurt, näme şu taydan yığnap geçirip bilmedim öz rayetlerini. Näçe gezek Abdulaziz Kamilov gelip gitdi, alıp gitsen öz rayetlerini. Bu zatlardan haber yok mu? Hemme zatdan haber var. Hemme zatdan haber var. Yönüme şu önkü aydınmayalı ilk ahalizasiya, bavarizasiya, hazır Berdimuhamedizasiya bolson, Amerika adamlar, Türkmenistanlılar adam hasabında da. Yine siz aydiğiniz Türkmenistan'ın içindekiler yazıyorlar ma bir topar çağa yetti deyip. Neyle yeterey siz bir oynaşık görün ha Türkmenistan yapık yurt. Neyle çağlar yetip biliyor o tayda. O tayda sıçanan bir serhedi geçip bilmiyor. Yönümen biliyen ne edip geçen yerlerini var. Yönü sıçanan geçip bilmiyor diye ne. Bir şeyim geçip bilmiyor. Neyle çağlar yetip biliyor. Polus kontrolü edip oturan şu Berdimuhamedov'ların tohumu çağlar yetip başladı. Enem için olurum çağlar yetmiyor. Men bir zady gördüm da Kırgızstanda İçeri İşler Ministrini halk varıp sorak ettiler. Şonda ez depip yüzülür çiş oldu İçeri İşler Ministri Özbekistan, neme Kırgızstan. Siz ne şöyle çağlarınız yeteni olsa. Näme üçün siz barıp böyle hazır Çakıyıf ayırıptır. Çakıyıf mı, Çakanov mı? Hazır ayırıptır şonu. Neme hani
Annayfi, eleki Batır Attayfi. Näme üçin çıkarmaýaňyz? Soramaýaňyz. Näme üçin prokuratura gözekçilik etmeýär bu zatlar? Ha? Adamlar. Indi häzir çakyp aýyrdy. Erti bir gün gündogdyp aýyrar. Şo aýlanyp gelip dur. Sizi prosta kelläňizi, başyňyzy aýlap, wagt geçinsin diýip, wagt geçinçäli sizin başyňyzy aýlap otyr. Yeter indi. Türkmenistanyň içindäkiler. Yeter. Indi men aýdan şumýaly, dünkü çykyşymýaly. Siz partizan hereketini etmeli. Şu ara şu häkimleriň tapawy ýok. Şu başlyk diýip oturan adamlar wara sıçryp gorkuzar ýal etmesiz. Şu şähere çykmaz ýal etmeli. Möhüm işgärlerini, aýratym möhüm işgärlerini. Şuňeňizmi? Polis işgärlerini garaşyp otyrsynız da. Kömek eder. Polis işgärlerden kömek ýok. Hiç kimden kömek ýok. Hiç kim siz aýlandyryp dejavu. Siz prosta başyňyzy aýlap otyr. Erti bolar, bir gün bolar. Indi Türk ildäki Türkmenistanlılara pasollar, konsullar, işkön, olar jaňa dip bolmaýar, zayt bu bahana bol. Türkmenistan ýokursundan başyndan gelip otyr, men size aýdyp otyr. Hiç kim adam hasabyny goýanak. Size näme bar? Sizin pasportuňyz gutordy, täze pasportuň gutordy, 2 ýyllyk möhletine neme stamp goýýar. Eýleki pasportlaryň köne uje prasrochnylary 6 aý neme berýär. Bu näme? Dokumentmi? Ine başga ýurda barsaň, sen pasportuň görkezýäň. Sen prasrochny nemesi datasyny görse, prasrochny not valid diýär. Expired diýär. Sen onu nemede başlayan otady piçadyny koyup bu zatlar bu piçadyny priznavat etmeýärler. Siz ýörüýte şöyle ýagdaýda koyup otyr. Şu diliniz gysga bolsun diýip. Näme üçin? Tizara bular saýlaw taýanlap otyr. Serdar Berdimuhammedow. Şoň üçin sizin hemmäňiz diliniz gysga bolsun diýip. Şu döwür başlary pasport çalışmak olsun, sizin pasportuňyz ýok diýip şu saylaw gatnaşmazlyk ýalyp päskelçilik etjek bolýarlar. Siz wara bu gowy variantynda. Erwet variantynda size stamp goýup, peçat goýup, şöý diýip ýöräjekler bolar. Siz adam hasabynda göresi gelmek. Şoň üçin Türkmenistanlar tapawy ýok. Türkdäki, daşa ýurtdaky. Siz bir ýoluňyz bar. Türkmenistanyň içinde partizanlyk hereketini başlasa, siz daşa ýurtda, siz şolary goldamaly. Bir ýoluňyz bar. Näme üçin? Sebäbi adam hasabynda boljak bolsaňyz, şol üçin. Eger şo zatlar etmeseňiz, goldamasaňyz, miting ediňiz, pasolstva ediňiz, şo zatlar bar, perhili zatlar, konsulstva et. Şöý goldamasaňyz, siz adam hasabynda bolmaýaňyz. Bahana taparsyňyz siz. Mitinge goldamyz ýok, zatymyz ýok. Ýöne. Berdimuhammedowyň şafkasy Şatgül, Şykyp. Şo size powod berdi. Erdogany söwdi. Şoň videosy hemmäňizde bolmaly. Näde Erdogany söwene, näde Türk halka söwene, näde Türkleriň arasynda, Kürtleriň arasynda çöp taşlandy. Şo zatlary siz görkezseňiz, size şu hemme zatlar ruhsat bolýar. Ýöne? Muňa wara ýürek gerek. Şu ýüregiňiz bir ýere düýüp çykarýaly. Açykyp bla beýdip çykyş edip dawai edeli, mını edeli diýen zat bolmaýar. Men aşamky däl, ona aşamky videomda eşitdim, hemmesini aýdyp çykdym. Deýmedik adam ýok diýdim şo. Şafkasy. Deýmedik adam ýok Türk'ün içinde. Dursultan, sen nerdesin? Neredesler? Çıkalı diýip oturýardyň sen. Sen näme şu zatlar aýdan ak? Näme şu neme dämi? İzim dämi size? Ya Nur Muhammed Annayev, näme o? Polis gelip diýip çykmaly dämi endi sen? Yoksa polisem gelmedi, sen bilip oturýarsyň. Bu spektakllaryňyz, Sara.
Ya siz aldınız mı öz alacak zatınız? Ya politik uberiş için edip diyorsunuz mu zaten? Ya Türkmen halkın bəxidi için edip diyorsunuz. Öne çıktınız mı? Halkın önüne. Şona da layık olun. Halkın adamsı olun. Eğer şu zat layık olmasan, o Bayram Allayev gibi aradı gurrun yok, aferist aradı. Onun Türkmenistan qayıtacak niyeti yok. Sebebi bir topar belgili var. Belgisi. Şonun için size ayda otayım. Türk'ün ilindekiler. Siz alt bilecek olsanız, öne gidecek olsanız şu zatlar edersiniz. Türkmenistan'dakiler, Türkmenistan'ın içindekiler. Başka yolunuz yok. Şu partizan hareketinden başka. Eğer şu siz hükümeti korkutmasanız, bunlar sizin niyetlerinizin hasabını etmeye. Özbekistan'daki Türkmenler o tayda bir sebep bilen qalan. Siz men kommentariyamda yazın, biz siz bilen bir telegram chat düzeyli. Hemmeniz birleşer edeyli sizi. Şöyle bir hemmeniz cemleşip serhede barar edeyli. Şonun için bana yazın kommentariyada. Hemen siz için bir chat düzerin telegramda. Sağ olun, indiki duşumuza çelli.